Aydym sağda çıkışlardan sonra enäniň we çağanyň saglygyny goraş ylmy klinik merkezinde Gurbanyguly Berdimuhamedov adanyň howanalyga mätäs çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat ganatynyň hasabyndan Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Bir Braun kompaniýasynyň dialog goşma kysymly dowamly böwrek ýetmezçilik keselinden ejer çeken näsaglaryň ganyny arasalamak arkaly olaryň saglygyny gowlandyrmagy, ömür dowamlygyny uzaltmagy ýardam berýän hemodializ enjamlary goşurly. Bu enjamlaryň sowgat berilmegi döwletimiziň ýaş şaraýatlarynyň saglygy we awadançylygy baradaky üzlüksiz aradalarynyň nowataky tutnamasy boldy. Bir Braun kompaniýasynyň iň soňky döwrewap tehnologiýalar esasyny işlenip düzülen emeli böwrek enjamy dializ bejergisiniň ärkibatda ma'lum bolan ähli görnüşlerini geçirmäge mümkinçilik berýär. Bu döwrewap lukmançylyk enjamy dowamly böwrek ýetmezçiligi keselinden ejer çeken näsaglary has täsirli bejermäge we şunyň esasyna olaryň ýaşaýyşyny gowlandyrmagy hem-de ömrüniň dowamlygyny uzaltmaga ýardam berýär. Odal habar berýärler, Germaniýanyň meşhur kompaniýasynyň şunyň ýaly täze enjamlary şu ýyl Gurbanyguly Berdimuhamedov adanyň howanalyga mätäs çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat ganatynyň adyndan Mary vilayet enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezine hem-de Ahal vilayatynyň Beherdin etrap hasahanasyna sowgat berildi. Bir ýerde çykyş eden adamlar döredilýän şertler mümkinçilikler üçin Lukman arkadamyda hem-de hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza tüýt ýöretden çykan alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Gornalan meden çärede Gurbanyguly Berdimuhamedov adanyň howanalyga mätäs çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat ganatynyň hasabyna Aşgabat şäherinden bejerge alyp sagalan çağajyklaryň öz goşgulary bilen gatnaşmagy çäre aýratyn bayramçylyk öwüşünmerdi. Gülleyar ovalar, gülleyar şeker, açap aydımları, paylayar şeker, bardır nesillere sonlanmaz bakar, arkadağı serdarımız sizdilen. Uysançlı duygular dolduravanı, bahtiyarlık bahtlı, iyinin devamı, belentde yanlanya Türkmen avazi, arkadağı serdarımız sizdilen. Golgan çalıp basılları, maksatda murad eter, bağçardı nesiller, arkadağı serdarı vatan. Täze ýam guçak gelýär. Döwür aýdym hem çağdymyz ak mektepler gurup berýär, arka dagly serdarymyz ezber bolup durlydylar. Gadam goýýar täze güni. Öňe barýar siziň bilen arka dagly serdar. Ýallarka men aýkybiň ýalkym saçýar watanım. 100 000 ýyllar ýaşasyn, ýürekler ýetenem. Dilşat ýan çağlar, biz bakýar çağlar. Gana uldur göwnümüz, coşkunlydyr döwrümüz. Ýaşa watanım meniň, joşa watanım meniň. Aýdyň maw asmana, akdyr ýollaryň seniň. Mähwandyr diýarym, sensiň bu dünýalarym. Gülleňizde ýaýnasam, galmaz derge armanym. Gülli meýdanlara çyksaň seýrana, bagy bostanlara goýar haýrana. Dedewleri ýurup çapar heryana, dende der dagdyr düzüň watanym. Arkadaly gahrman serdarymyz, siziň bilen öňe barýar ýurdumyz. Bugün dünýä dolly türkmen adamyz, men kalby joşkunlyk eýdiň wat. Aladaňyz üçin sowrak, aladaňyz üçin sowrak, aladaňyz üçin sowrak. Şeýle bu soňçly çykyşlardan soňra bu çağlary hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň hem-de türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamynyň adyndan sowgatlar goşurly. Köp sanly milli maksatnamalardyr taslamalar ýurdumyzyň raýatlarynyň saglygyny goramak we berkitmek meselelerini toplumy çözmäge gönükdirlendir. Olar ilata hil taýdan täze ýokary derejeli lukmançylyk kömegini bermäge, jemgyýetimizde saglyň durmuş ýolagalarynyň işçiň ornaşdyrmagyna goşunt goşmagy niýetlenendir.
Belenşäli saglyk döwlet maksatnamasynyň şäklerini soňky ýyllarda Türkmenistana halkara standartlaryna laýyk gelýän bejers anyklaýyş merkezleri, hasahanalar, şipaxanalar we ýerli çiğ mal esasyna ýokary hilli derman serişdelerini öňürýän kärhanalar gurly we ulanmaga berildi. Bugünkü enäniň we çağanyň saglygyny goraş almy klinik merkezinde täze injamlaryň sowut bermek münasibetli geçirilen dawaratnyjylar Gurbanyguly Berdimuhammedow adına howanarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça hayır sahabat garnasynyň kömegi esasyna operasiýa edilen we saglygyny kelden şagylar, olaryň qalu buýsançdan noly enatalary, şeýlede köp sany saglygy goraş işgärleri, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza öz geljegine anamly garayan türkmen halkynyň saglygy we bagtyar durmuşy ugrundaky ýygy dar aladalar üçin tüýt direkden hoşallyklaryny beýan etdiler.